Eý gaty gyzaýma. Boldy. Çyňňyr çyňňyr bilezik, ak ellerde ak ýüzük. Muňamyka? Eý bu gaty gyýylýan. Indýukda. Anda ya Berdibaý nirde? Ya Berdibaý. Ya Berdibaý çykaw. Ine ya Berdibaý bärde. Atlap gaýdandyr tamam gelmiyor. Merimo. Gelmejemi şu toluny garaşýan pursaty. Ilkinji gözüniň göreni Ahmetjan öýlenýär, Ahmetjan. Samet Babaýew. Adamlar şu wagt gelin almana geldi. Ýazberdi Mahmudowyň ogly öýlenýär. Bulam guda tarap. Gyz tarapda biz şu wagt. Amin amin. Ýazberdi hemme kärdeşler gelsinler. Ýazberdi toýlar gutly bolsun Allajan ýaşlar bagtly bolsun iň iki ýyl ogul toýda oturdy nesip etsin. Ata, şu gün bar-a şeýle bir gowy gün, sebäbi edil näçinji ýyldygyna bilemok, şu gün, 2003, Ýazberdiň toý eden güni boldy. Şu gün, edil şu çisloda. Dogrumy? Görýäňmi, Allajan nesip etse, şol Ýazberdiň toýunda hemmämizem bar. Häzirçan agam toý gurupdymam gelnejem ikijiňizi gutlaýas. Bagtyýar boluň. Gutly bolsun. Aýazjan hakykam bagtly sen hakykam hemme kişi dileýän arzuw etýän. Goşulýar iň süýji arzuwlar. Ýazberdi toýlar gutly bolsun ýaňam gutladym hawa Ahmet jan bagtly bol goşa gara. Ýazat kaka gülşendenje toýlar gutly bolsun. Agam gutly bolsun toýlar ýaşlar bagtly bolsun. Şol bagty görmäne bagt diläýin bagtly boluň. Halypa sungat maşgalasynda toýlaýan toýuňyz gutly bolsun. Bagyt saglyk biram puluňyz kän bolsun agam janyň sag bolsun. Kärdeş. Pälwan bagşy, indi seň gezegiň. Ýazerjan toýlaň gutly bolsun düýnem nesip edenden ýigitler hyzmat etdi bu günem ine tüweleme Türkmenistanyň men diýen sungat işgärleri seň gapyňda hyzmatda. Seň seredýän aýnaň hapa bolsa, meň seren kirlemem saňa hapa görner diýýär. Jelaleddin Rumi. Kimiň doglan güni şu gün? Şu günki aýdymçymyz öz ýaşyndan 10 ýaş ýaş görünýän aýdymçymyz. Toşna 10 bar. Aý 15-em bar o. 15. O näle bir azıcık bir pat paskas getdi. Özem bar-a, atam. Şol aýdymçymyz konsertlerde üýtgeşik ýallyrduk, ýallyrduk eşiklerem geýýär özem. Bäh, kim aýal? Ýetip gelýär. Ýöne näme sowgat edeli? Eý, gitara dälde standart bagşylara gitara edýär. Hany Rahmanjan bezäk goýberen. Öňmi getir getir getir. Ana geldi geldi. Ana geldi. Essalamu aleyküm. Ýaşyň uzak bolsun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Uzak ýaşa. Begam. Ana. Tüweleme, janyň sag bol. Tüweleme. Begmyratjan. Ýaşyň uzak bolsun elmydama konsertlerimiziň bezegi Türkmenistanyň at gazanan artisti Begmyrat Annamyradow hawa bizem saňa her gelýänçäň gowy sözler aýtdyk hawa nesip bolsa eşdersiň janyň sag bolsun çagajyklaryň arasynda başyň dik bolsun uzak uzak ýyllar ýurdumyza watanymyza Arkadagymyz Arkadagly Serdarymyzyň edýän işlerini wasp edip halkymyzyň alkyşyny almagyny tüýs ýürekden arzuw edýän. Uzak ýaşa, uzak ýaşa. Şu gitaranam kabul et çal sazanda magazynyň adyndan. Kiçijik. Çalmanam öwrenmeli. Sen sen indi sen o tak geçip bir çalyp görkez bize. Aý bagşy bolsaň alarsyň. Ussatlarymyz ine şu gün sylag hormat bilen bir saz guralyny maňa sowgat berdiňiz. Men köp sag bol aýdýan size. Hawa. Bu gün ilkinji gezek Çal sazanda magazynda-da geldik. Ýaňy dogrusy geçdim, içini bir synladym-da daşyndan. Men aýdýan, şu taýdan sungat döremeli diýýän-de, şuň içinde. Hemme saz gural bar bärde. Diňe höwes gerek-dä. Saz çalmak üçinem, aýdym aýtmak üçinem, ýerine ýetirmek üçinem, bir zat döretmek üçinem. Janyňyz sag bolsun. Hawa. Meň begenjimiň çägi ýok. Onda gutly bolsun. Sag bol. Bolsun. Elmydama gelip dur. Eý, Dikjan, hä? Şu wagt bar-a, pil satyn alyp bolar ýaly pul bolaýsa, hä? Aý, pili näme etjek-eý? Bir iki pil nämä gerek-ow, özüňem pil berseň tüweleme. Ýok-ow, maňa pil gerek däl-ow, maňa şonça pul gerek, pul, pul. Hä, saňa pul gerek. Hawa, pul gerek. Eý, dogry. Essalawmaleýkim bagtly döwrüň bagtyýar adamlary, eziz watandaşlar, hormatly kärdeşler, mähriban halypalar. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Ine Bukan diňe ştraf aldyrmaly bu wagt. Şu gün hormatlanýan Mahmydowlaryň meşhur Mahmydowyň ojagyna toý toýlan agam. Toýlar toý bolsun. Men kiçikäm agam gelden agam eý şu adam. Göni iň soňky sapar Merw ýyllarda 2006-daky diskinde gördüm dara şondan soň ine ýene 4 aýdan 20 ýyl bolýar o. Üýtgemänsiň agam. Soňky klipdäki eşigiň şu öýdýän o. Hä? Üýtgemändir. Garramak diýlen zat, sifr, ýyl diýlen zat size täsir edenok aýa. Asylam şeýle, sungat işgäri Hawa, sylansa, söýülse, garramak ýok-da. Hawa, janyň sag bolsun. Agam toýlar toý bolsun. Ahmet janyň bagty maňlaýy bolsun. Hawa. Gutly bolsun. Eý, sanapdym-aý. Hawa. Gel, bratişka, gutly bolsun. Bir körpäň dämi? Şu öýlenýän şul-a, hä? Beh, bu nämä meňzeýän eken, agam? Bu seň 2004-nji ýyldaky Istanbul gözeli klibiň bar-a. Gözeli, gözeli krant tersine akýan klipde. Menem şo krant nädip akýarka diýip geň görýärdim-de. Ene. Görýäňmi? Şol jigim şo döwürler näçinji ýyl sen? 2005. 2005, hä, aňyrda kran dakýan döwrüň gelip bärik gelip ene seň ugruňa çykypdyr-da. Görýäňmi, kran nirden çykýan eken gördüňmi? Heh, brat, aňyrsy bar eken-de. Gutly bolsun, agam. Bagty maňlaý bolsun, tüweleme, tüweleme. Bagtly bol jigim. Edil kakaň ýaşlygy-da, agam. Ine, şo döwür. Ki sungat işgäri däl ha? Sazandamy? Ha, ine, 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 ine. Sazanda bolsaň bagşyçylyga geçibermeli ýoşda. Indi gutly bolsun. Bu men ýaşyma seretdim. Ine bärde bir topar awa biziň sungat ussatlarymyz barda, legendalar. Häzir hormat bilen ýaşlygyna garamazdan hakykatdan hem bir Şuňa nädip bir zat öwretip borka diýdirýän ussatlaryň biri bar-da, şundaý öňünde mugallym bolup dursa men näme öwretip bilerin diýdirýär. Agamämmet bagşy, gel. Göwni çagaňky ýaly, ýöne gaty ussat bir oglan. Nesip bolsa ýakynda bir gowy proýektimiz bar, şo proýektde-de esasy ssenaristleň biri diýip hasap edýän, eger men gatnaşsa. Agamämmet bagşy. Agamämmet, öz aýdyşyna görä men Maýkl Jeksonyň doganoglany diýýär. Agamämmet barmy şu wagt? Agamämmet. Ine, ine, ine. Eý, görýäň şu adam. Ine, Agamämmet jan. Hoş gördük. Armada. Nädýäň? Kurtka geýipsiň-de, oý. Ne gyşda bratom diýýäň muny. Şu wagt geýip goýaýyn diýýäň. Gyşda bratom geýýär diýýär-ä. Agamämmet jan, hoş gördük. Gezek sizden, hormat sizden. Hoş sag. Bagtly bol Ahmet jan. Hemmäňiziň hem ojagyňyzda toýlar toý bolsun. Taýarmy? Sazanda gerek. Han nirde Ahmet? Ahmedi özüni çagyraýly. Halk aýdymam çalýarmy? Ha, bar dämi oglanlar? Ha, ýok ýaljak bolan diýsiňiz ha. Ene. Ananna, ha, Mehmet bagşy. Gaty üýtgeşik olar. Gaty zehin diýlen zat. Bir söz bar, akyl güýji diýilýär, zehiniň güýji şu oglan. Ýa men hany gel. Kurtkany aýyrjak dur. Ha, getir ony saklap duraýyn. Aý, biz pikir eden mamalla bu suwuna deşkän toýy ýa berdiň hemme dostlar zatlar agalar gelip.